Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik Saýlawynyň gurnalary. Eziz adamlar Türkmenistanlylar! Şu gün birinji aprel 21-nji ýyl. Birinji aprel hemmäňiz bilýäňiz satira güni, gülkünç güni, bir-biriniň adyny degişme günleri. Ýöne türkmenistanlylar üçin Türkmenistanlylar içindäkiler, daşyndakylar gülkünçi ýeri galmady. Sebäbi ençeme ýyldan bäri Türkmenistanyň halky agyr ýagdaýda. Ýalan sözlejek däl. Şu bitaraplygy alansoň, garaşsyzlyk alansoň, bagyşlaň, garaşsyzlyk alansoň bir bäş ýyl dagy biz hezil edip gülüpişip ýördük. Niýetimiz bardy, umydymyz bardy. Gowy ýaşarys diýip. Sebäbi şu dur döwür Sapar Tilki aýdýardy. Abadan başda parahatçylyk, asudalyk diýdi. Onsoň 10 ýyl abadançylyk diýdi. Ondan altyn asyr diýdi. Şeýdip bara aldap geçdiler bizi, türkmen halkymyzy. Türkmen halkymyzy bara şu döwür biziň syýasaty hakymyzy alyp Oň ýerine mut gaz, mut swet, mut suw berdiler. Biz aldanansoň özümizi türkmen illeri düşünensoň, ýöne bir hiç zat edip bilmänsoň biz daşary ýurda gidip başladyk hemmämiz. Şo taýda bir gazanç edip Türkmenistany guradarys diýip. Ýöne Türkmenistanda-da bu bikanun prezident gelensoň biz ony saýlamadyk-a. Berdimuhamedow bilen. O gelensoň bar-a biziň bar hemme zadymyzy ogurladylar. Iň soňunda biziň sesimizi ogurladylar. Saýlaw sesimizi ogurladylar. Şoň üçin türkmen halky bu zatlar bilen bu zatlara garşy bolansoň Aşgabatda ýaş ogullar ýaş ogullar Türkmenistanyň Konstitusiýa maddasyny kagyza çap edip şony ýaýradyp başladylar. Şony şol üçin olary tutdular, tussag etdiler. Indi şu taýda nirde adalatlyk görüp otyrsyňyz? Konstitusiýany maddasy üçin bulary tussag edip otyr. Olar Türkmenistanyň içindäki ogullar bir topar ogullar bar, bir, bir müň, bir ýarym müňe golaý ogullar biziň üstümizden DWT haýyş etdiler. Bütin dünýä ýaýradyň diýip. Şu 31-inde şu miting edeýli diýip. Sebäbi näme üçin bu zatlary olar haýyş etdi? Sebäbi Türkmenistanda bir etrapdan bir etrapda habar ugradyp bolana welaýatlarda. Aşgabatda-da polnus hemme zat kontrollykda. Ýöne şoňa seretmänem şolar DWT haýyş etdiler. Biz şolaryň haýyşy boýunça biz YouTube'yň üstünden hemme ýerde çykyş edip başladyk. Tüweleme men şonda aýtdym hemmesine, öke kinäňizi ýatdan çykaryň. Häzir türkmen halky size haýyş edip otyr. Biz haýyş edemzak, türkmen halky haýyş edip otyr. Türkmen halky. Tüweleme sag bolsun ýaş ogullar Indi öň aktiwist diýip aýdýan, häzir aktiwist diýjekde oppozisioner, hakyky oppozisioner derrew zoom etdiler, şo taýda söhbetleşik geçdik. Biz düşündirdik. Biziň islegimiz däl, olaryň islegi diýip otyrys. Şeýdibem aýtdyk, olar tüweleme özleri rişeniýe etdi, karar çykardylar. Şu çykyp ýutubyň üstünden gykylyk edip başlarys diýip. Sag bolsun ogullar, Kiprdaky ogullary. Men atlaryny aýtjak däl, sag bolsun. Türkiýede ogullary sag bolsun, aýal-gyzlary. Orsýetdäki ogullary sag bolsun. Köpüsine kim çykanlar. Herekede sag bolsun. Özleri bilip otyr kimi ýatlap otyryn. Ýöne şu ýerde çykjak adam çykdy, jürt kesdiler. Kim häzirki döwlediň garşysyna dur, kim bärde zritel bolup durlar. Düýn özlerini hemmesi görkezdiler. Kim nirde duranyny. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Düýn ýygnak ýygnak diýende ýygnak protestine bardylar. Ýöne adam sany şo ýeterlik adam sany bolmansoň gaýtdylar ýa dargadylar. Ýöne şu taýda-da MHM-iň işgärleri diýip aýtjak däl. Prosto biziň türkmen öňki raýatlarymyň üstünden men heýran galýan-da. Bularyň üstünden gülesim gelenok. Bularyň boluşyna heýran galýan. Srazu biziň çatymyza girip, o taýda wotum diýip girdi. Men ýaňy aýlandym Aşgabada. Aşgabatda sen soňky gezek men 2000 näçinji ýyldan gaýdandan bäri sen Aşgabady göreňak, gurt telewizordan soň telewizoryň üstünden görüp otyrsyň. Sen düýn Saharowskiý sentrde otyrdyň sen. Dokumentleriňi tabşyryp. Näme aýdyp otyrsyň ýalan sözle. Bir topar adamlar şeýdip çatda adamlar dezorganizować edip. Bu näme bu, bu zatlar bar türkmen näme näme diýen birin äsgermeçilik haçandan bäri gelip otyr. Haçandan bäri başga nemeler biziň bir-birimizi gorjuşdyryp otyr. Şo zatlar bilen bar şu häzirki bikanun prezident eline alyp şeýdip bizi türkmenleri bir-birimizi gorjaşdyryp e, öz etjegine dogry. Ondan başga bularyň tohumlary şeýle. Haçana çenli? Türkmen halky indi siz düşündiňiz Türkmenistandaky. Siz hemmäňiz iki elli, iki aýakly, bir kelleli. Üýtgeşigiňiz ýok. Aşgabatda çykdyňyz, Lebapda, Daşoguzda tapawudy ýok, Balkanda, Maryda. Siz, siz düşündiňiz düýn. Hiç kim gelip size kömek etmeýär öz özüňize kömek etmeseňiz. Daşary ýurtda näme üçin kömek etmeýär diýip garaşyp oturmaň diýip näçe gezek aýdýan. Birinjiden ýollar ýapyk 2023-nji ýyla çenli ýapyk. Ýapyk öz nemesi neme aýtdy ony. Konsul aýtdy. Ikinjidenem näme diýen size? Daşary ýurtdaky size seredende birazjyk gowurak ýaş öýdüp öýdüp olaryň nemesi bar. Wybory bar. Nirde saýlawy bar. Olaryň gaýdyp gelmäni hem bilýärler türkde galyp. Ýöne siz Türkmenistanda ýaşamaly. Şoň üçin bu zatlar üçin size neme edip otyrys. Siz çykmalydyňyz hemmäňiz. Agzybir bolup. Ýöne bizem siziň ýagdaýyňyzy düşünip otyrys. Şu on dördünji sentýabrdan ýigrimi bäşine çenli şo wagtynda wapşe iki-üç adam aýlan bolsa, düýn bir ýarym müň adam çykdy. Siziňem uje akyl-huşuňyz pomenýats etdi. Çalyşdy. Sebäbi siz gorkaňyzak indi. Bu guş kelläden. Gorkar ýaly nähili adam? Siz özüňiz görüp otyrsyňyz muň samsyklygyny, muň durstyny. Indi protokolny ulisa bara bütin akasy aý äpişgeli açylmaly däl eken. Bütin bir tselny okno goýmalymyş. Onam şu kwartiraň hojaýynlaryň hasabyndan etdirmeli Aşgabatda. Ondan başga nähili ýaşap bolýar maşynda sürüp bilmesiň arkaýyn. O bi bu reňkli sürmeli däl, o reňkli sürmeli däl. Aýnalar zatemnýonny däl, apişkaleri. O ýaş oglan, spesialist. Baryp işe durup şu ulakan derepçe nemesine bardy. Bir menejer boýunça bardy. O döwlet edaryndan maşyn berdi. O sürüp ýör, zat edip ýör. O bilmän şu iş boýunça gidip barýardy, sroçny iş boýunça. Muny obgon edäýipdir. A bu öz keýpine bar a bu. Bu bu näme diýeyim, bu guş kelle çykyp aka wagtda öz keýpine sürýärmikin? Sürýär, sürýärmiş Aşgabadyň içinde. Bu öz keýpine sürüp barýan wagtynda bu birazjyk obgon edip gidäýipdir. Ýöne dopustimy skorost bilen hemme zat. Kim bu zat diýip işden kowduryp maşynyny alýar. Şeýdip pudaklaram ýykyldy bizde Türkmenistanda. Düşünýäňizmi? Mundan beýik ýazyjy bolmaly däl. Mundan beýik aýdymçy bolmaly däl. Mundan beýik at çapar e, at çapar bolmaly däl. Bu hemme zat sam. I žnец, i kuznец молодец diýerler, i na dude i grec. Şeýdip biziň Türkmenistany ýykdy bu. O biziň nemelerimiz mollalar seretmeýäňizmi? O näme okaýa? Allah Taala biziň prezidentimiz bi e, çuňur prezidentimiz merhebe hajy atamyz diýip. Oh, ey nemeler mollalar sizi Hudaý urýa beýle zatlary aýdanyň üçin. Siz oýlanyşmaýaňyzmy? Türkmenistanlylar Düýn 31-nji mart boýunça Gurbanow otçýot berdi. Gurbanow otçýot berdi sebäbi şu lider boýunça osaň näme üçin o otçýot berdi? Sebäbi ol alyp bardy şo şo naprawleniýe Türkmenistanyň içinde. Men aýtdym şo wagtlar ştablarda nemede reşeniýe edende bir adam alyp barmaly diýip da. Sebäbi osaň bilerdik nirde prowal bolan ýerde nirde. Neme oseçka bereni tejribe çykarar ýaly. E, bir topar adam goşulsa bir şo naprawleniýe. Şo taýda bulamurjy boljak, bulamurjyk bolýar da. Bardak bolýar. Ýöne düýn berdi şo otçody. I otçotda siz düşündiňiz. Nirde näme oşibkalar. Nirde näme plýuslary. Biz türkmenistanlylar. Şu on dördünji sentýabrdan başladykmy? Uje 31-nji mart başgaça boldy uje. Bir ýarym müň adam çykdy. On dördünji sentýabrda on-ýigrimi adam çykan bolsa, bärde bir ýarym. Indi biz bu zatlary goýmarys. Türkmenistanlylar, indiki biziň çykyşymyzy, indiki güni aýdan günümizi on müň, 20 müň diýip adam çykar diýip umydymyz bar. Beýdip bara bu bikanun prezidenti goýmaly däl. Sebäbi bu konstitusiýany äsgermän, hiç zady başga kanunlary äsgermän ýören adam. Lýuboý adamdan sorasaň, lýuboý ýurtda so neme seretse otursaň olaryň tejribesini. Prezident hem çlen parlament bolup bilmeýär. Ugur bu bizde boldy bu zatlar. Näme üçin? Sebäbi bular biziň hak-hukuklarymyzy basyp aldylar. Biziň döwletimizi basyp aldylar. Bular şony saklap otyr. Biz öz hakymyzy, öz hukugymyzy talap edip almasak şeýle gider otyr. Sag boluň Türkmenistanlylar. Indiki duşumyza çenli.